Yevropa Gepleyer Erkin Türkmen Radyosu. Salam, gaderli illeşler. Bugün biz size eyyam üstünün bir yıl geçen bir protest beyannamamızı gaýtadan ödürlemekçi. Ýöne onun öň bir küçücük giriş bilen sizi tanıştırmagy makul bildik. Bugün 28 aprelde 2026 ýylyň 28 aprelinde Türkiýeden bir kanun ýadydy. Türkiýanyň konstitusiýasyny bolup, Türkmenistanyň konstitusiýasyny bolup, halkara gatnaşyklar boýunça ulalaşyklar bolup, Türkmenistanyň edenetli rejiminiň Abdulla Orusov bilen Alşyr Sehedowy alyp gidenine tegelek bir ýyl doldy. Ýadyňyza düşýän bolsa bir ýyl mundan öň biz Türkmen intelligensiýasynyň, ýazgylarynyň hem jurnalistleriniň adından bu platformada Erkin Türkmenistan platformasından öz protestimizi bildirdik. Inni onun bäri ýankaýdyşym tegelek bir ýyl geçdi. Äkidilen adamlaryň sany elbetde diňe Abdulla Orusov bilen ýa Alşyr Sehedowy bilen jemlenenok. Onun öňüm olardan soňum ençime adamlar Türkmenistana bir kanun ýa-da äkidildi. Bugün men şol adamlaryň käbiriniň adyny tutmakçy. Olaryň arasynda Maksat Baýmuradow bar. Meýelikberdi Allamuradow, Farhat Meymankuliýew, Azat Isakow, Saddam Gulamow, Serdar Durdulyýew, Nainem Ýangyakynna Maral Annaýewa Birleşen Arap Emiratlaryndan bir kanun ýa-da zorluk bilen Türkmenistana alınıp gidildi. İki sany gyýyjadym enesi. Inni men häzir dogrusyny aýtsam şo gyýyjlarym bile äkidilendir diýip şeýle düşünýän ýöne äkidilmedik bolsa da gaty howply ýagdaý, äkidilse de howply ýagdaý. Häzirlikçe aýdyp boljak zat grajdan adam hukuklaryny goramak boýunça grajdan hereketiniň platformasy. Şu platformanyň ýolbaşçysy Diana Dadaşowaň hemde Demokratik Vatan Türkmenistan siyasi hereketiniň esaslandyrjysy hemde onuň baş tutany Murat Gurbanowyň habar bermeklerine göre bu adamlaryň hiç birinden habar yok. Yani hiç bir maglumat yok. Şol adamlar näme sebäpden äkidildi? Mysal üçin Abdulla Orusov bilen Alşyr Sehedowy Türkiýanyň öňünde, Türkiýe döwletiniň öňünde, ýa bolmasa Türkmenistan döwletiniň öňünde näme günah etdiler? Olaryň oşudurmak içinde eden bar günäsi halkyň hakyny talap etdiler. Halka azatlyk talap etdiler. Hemde öz hukuklarynyň da gaýtaryp berilmegini talap etdiler. Sebäbi daşary ýurtlarda işläp ýaşap ýören adamlaryň öz watanyna, Türkmenistana barasy, öz doğum arnaşlaryny isläm watlary göresi gelýär. Belki de köpüsiniň ýylyna dolanyp baryp iş yerleri açylsa täze Türkmenistanyna ýaşamak arzulary bar. Öz doğum arnaşlarynyň arasynda. Emma şu arzularyň öňüne böwet bolýanda başistik rejim başta Taparmurat Niyazow tarapyndan, Hram Jadan Oçursow tarapyndan esaslandyrylan, soňam Gurbanoly Berdimuhammedow tarapyndan dowam ettirilen, östürilen, hasda wejerasy çykarylan başistik rejim halkyň ähli arzu isleýärleriniň öňüne böwet bolýar. Şonuň üçin halk üçin göreşýän adamlaryň agyr güne düşmedikleri üçin
Türkmen grazdanlarynyň, Türkmen halkynyň, ýa-da Türkmenistanlylaryň güýjüniň ýetdiginden hereket etmek gerek. Ine Alşyr Sehedow bilen Abdulla Urusowyň täkidilmeginiň gynançly, hasratly, bir ýyllygy bilen bagly meniň giriş öpünni aýtjak sözlerim şular. Hem de elbette bundan soň siz bir ýyl mundan ozal bizim eden protest çykyşymyz bilen hem tanışyp bilersiňiz. Türkmenistanyň garaşsyz jurnalistleri, erkin ýazyjy şahyrlary hem de demokratik protest hereketi Türkmen blogerleri Abdulla Urusow bilen Alşyr Sehedowyň 2025-nji ýylyň 28-nji aprelinde Türk sivil polis tarapyndan saklanmany oýlanşyksy edilen iş diýip gadaplaýar. Çünki Abdulla Urusow bilen Alşyr Sehedow Türkiýe sygynan we bu ýurtda kanuny ýagdaýda ýaşaýan hem de işleýän adamlar. Bu iki blogerin Türkiýanyň kanunlaryna garşy eden yeri ýa-da eden çykyşlary ýok. Diýmek Alşyr Sehedowyň hem de Abdulla Urusowyň Türk polisi tarapyndan saklanmana Türk döwlet kanunlarynyň gödök bozulmasy diýip baha berse bolar. Eýse Türkiýede kanuny esasda ýaşaýan Türkmenistanyň we Türkiýanyň döwlet kanunlaryny bozmadyk blogerler haýsy sebeplere görä saklandylar. Garaşy Türkmen jurnalistleri, ýazyjy şahyrlar we demokratik protest hereketi muňa halkara arenasynda awraýsyz, küçük Türkmen rejimi tarapyndan gurnulýan, meçe berilýän hem Türkiýede soňky 2 ýyl bäri dowam edýän adresli tutka tutluğun Nowat'daki epizodu bununla garaýarlar. Gepin gerdişine göre aýtsak, bir kanun Türkmen rejimi, Türkmen halkı tarapyndan saýlanan ýa-da halkyň erk islegini aňladýan häkimiýet däl. Türkmeni döwrewap ösüşden mahrum eden bu küçük rejim, Türk birligine de her ädimde kän ýyldan bäri ayak bagy bolup gelýär. Abdulla Urusow we Alşyr Sehedow Türkmenistanyň demokratik hukuk döwletiniň gurulmagy, adalat we geljekde türkmenleriň Türk dünýäsinde hem halkara arenasynda münasip orun eýelemek üçin Türkmenistanyň we Türkiýanyň mitwat kanunlary esasynda parahat güreş alyp barýan türkmen watandaşlarydyr. Diýmek, Türkiýe hem onun kanunlaryna sığınyan türkmenleri adam hukuklaryna hatta öz döwlet kanunlaryna da düýünden hormat goýmayan tribalistik rejimiň eline bermek. Bu tragiki ýalňyşlyk bolar. We Türkiýanyň halkara awraýyna ziyan ýetirir. Çünki eger başçylyk Türkmenistana deport edilse, bu iki blogere sütömüň adamkärçiliksiz şemeleşmäniň, belki de ölüm cezasynyň garaşýanlygyny unutmak bolmaz. Eýse halkara derejesinde awraýly, Ýewropa döwletleri bilen deňli derejeli gatnaşykdaky NATO döwleti bolan Türkiýe bir kanun Türkmen rejiminiň hapa işlerini, Türk dowlalarymyzyň aýdyşýaly kirli işlerine ýardam bermek hökmanmy? Ýamana ýaran bolmak Türkiýe döwletine näme peýda getirip biler? Bu barada sözümün soňuna aýtjak biz Türk häkimetleriniň blogerler Abdulla Urusow bilen Alşyr Sehedowyň günübirin azatlyga goý bermegini haýyş edýär. Bu haýyş Türkiýanyň öz döwlet awraýyna dahilli. Çünki bu iki blogerde olary Türkmenistanyň despotik rejiminiň adalatsyz şemeleşmesinden goramaga ukyply
hökman goraymaly. Türk kimliginin bardygy da hökman göleminde tutulmalydyr. Türkiye döwletine we onun siyasi ýolbaşçylygyna uly hormat bilen garaşy türkmen jurnalistleriniň, ýazgıcı şahyrlarynyň, demokratik protest hereketiniň adyndan Erkin Türkmenistan radio TV kanalynyň başlygyny, ýazgıcı we jurnalist, halkara PEN guramasynyň hormatly agzasy Ak Welsapar.